özümü öwüp aýdan ýalak, özümü öwüp aýdamok diýip bir takipçi gyzmy şeýle diýär. Menem ýoldaşym 9 ýyl ýaşaşdyk, taşlap gitdi 3 çağam bilen diýär. Men ýeködüm 3 çağam bilen näme etjegimi bilmän gaty kösendim diýär. Ejenam bolmasam, kakymam bolmasam diýär, öýde dowannam, hiç öýe sygdyrmadylar diýip şeýle diýär. Soň men Türkiýe gaýtdym diýär, Türkiýe gaýtmaly bolup diýär, şeýdip men Türkiýe gitdim diýär, Türkde barandan soň demeň ýoldaşym diýär. Men aljak sizi çağılam, göresim gelýär diýip şeýle ýalbaryp diýär. Maňa aýtdy diýär. Menem bolýar diýip çağalaryň kakasy bolan üçin men ýene bir şans bereýin diýip o ýoldaşymy getirdim Türkiýe diýär. Şeýdip men öz ýoldaşym bilen Türkiýede işläp ýör diýip şeýle diýär. Asla bir erkek üçin men çağalamdan hiç gaçan geçmen. Allah'dan geçmelem etmesin, o günlere salmasın diýip bir takipçileme şeýle diýär. Görýäňizmi gyýlar? Şeýle gururly erkek ýaly gyýlamyz bar. Tuğalanda bir ýolunu tapýarlar, öz gazançyny edýärler. Hökman biriniň ikincisi bolmalar ýa biriniň üçüncüsi bolmak diýilýän zat ýok. Azajyk sabrly bolup, azajyk kereket etseň, hökman bir ýerde bir zat bolýar. Allah'dan şu bir gapyny yapýan bolsa, şeýle şu gapyny yapýan bolsa, o gapy seniň gowlugyň üçin. Elbette bir gün geler, Allah Taala seniň üçin iň gow gaplardan şeýdip içeri girmeň nesip eder inşallah. O gapy açylynça siz sabrly bolun. Çağajyklaryň üçin hiç erkekden hem geçmeň. Canınız sağ olsun.